Salam, hormatly vatandaşlar. Men şu gepleşimde sizin bilen Türkiye döwleti näme türkmen halkyny goýarlaryny diýip şu temany sizin bilen ýa-ni pikirlenjek bolýan. Şu gepleşimde esasan Türkiye döwleti şu bizim geçirýän ýa-ni protestler, aksiýalarymyzda türkmen halkynyň agyr durmuşy bolup duranyny Türkiýede we Türkmenistanda Türkiye döwleti şunu näme edýär we Türkiye döwleti kömek edilýärmi? Kömek edilse näme kömek edilýär? Şonu bir görüp geçelim. Hemen. Türkiye döwleti hakda gurrun edemde birinji bilen men size bir topar maglumatlar berjek bolýan gysga. Ine Türkiye döwleti onun prezidenti sizin bilişiniz ýaly Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye döwletiniň umumy ýaşaýan sany şu ýylyň ahyrına, ýani 30 dekabra 86.735.000 adam bolar. Türkmenistanyň ofisial statistikasy boýunça 6.140.000 sany adamma hakykatdan bolsa 3.750.000 sany adamma. Ýylda 77.000 adam köpelýär Türkmenistanda. Ol ýalan. Ýylda köpelenokda biz az bilýäs. Biz ýa-da adamlar tam şu ýerde dur. Ýani dogulýanlaryň adamlary, dogulýan adamlar we ölýän adamlaryň sany deň bolansoň biz ulanajak. Mysal üçin Türkiýe döwleti her ýyl 1 milyona goly adam köpelýär Türkiýe döwletinde. Indi men näme şu sanlary berýän siz özüňiz deňeşdirir. Türkiýe döwleti 86 milyon adam, Türkmenistan döwleti 3.750.000 adam. Görýänmi? 20 sedenen gowra tapawul. Indi Türkiýe ýurdunyň giýdijileri 9 milyard dolar. Türkmenistan döwletiniň giýdijileri ýylda daşyndan gelýän giýdijiler ýylda 7,2 milyard. O demek 7 milyar 200.000 dolar. Görýänmi? 900 milyar haritlaryny satyp ýa-ni Türkiýe gelýän pullar 900 milyard ýerde we 7 milyard ýerde. O 20 etse onu ören köpesi ýa-ni Türkiýe döwleti öňde. Türkiýe döwletine hökümetiň borçly ýa-ni döwletiň borçy, büdjet borçy 25%, 26,5%. Türkmenistanyňky belliler. Türkmenistanyňky bir gara deşiklikler kosmosda, ýani hiç tak belli däl. İçine baryp görünýär. Şu ýaly şu maglumatlary alýan ýok, ýani bandit Berdimuhamedowdan başga. Türkiýe ýurduna her adama düşen içerki öňüň muhtary 28 milyon 28.625 dolar. Türkmenistanda ofisial statistika boýunça 6.960 dolar. Berde görüşüňiz ýaly 4 eseden ýokary Türkiýanyň gidiş ýöne Türkmenistanyň statistikasy şonu diýse, o näme dogry? Onu ýani katar et bolýar. 7 milyard 200 milyon gidiş bar bolsa, opşy büdjetiň ýani öndürýän Türkmenistan döwletiniň öndürýän önümi 18 milyarddan geçmeýän bolsa, jemi 13,5 milyon halky bar bolsa, ortaça 3,5 milyar dolar her adama düşýän içerki önümi. Önümi muhtary. Olum diýişýär 6.960 däl, onuň deň ýarty. Deň ýarty bolanyny diýmek 10 esse tapawul. Türk döwletiniň ýani sany bilen içerki önümi muhtary bilen bir adama düşýän içerki önümi muhtary bilen Türkmenistanyň bir adama düşýän içerki önümi muhtarynyň tapawul 10 esse. Türkiýede işçilik 12%, Türkmenistanda 78%. Men näme 78 diýär? Ferdi. Türkmenistanda 2350 milyon halky bar. Takminan. Mümkin 2 milyondur. Bu 2350 milyon bolsun. 2 milyon 350 min bolsun. Indi şu halkyň içinde Türkmenistanda ortaça 60% işçilik. Ortaça. Mümkin ondan köpdür.
Demek 2 milyon 350 bin halkın içinde 60% işsizlik bolany takminen 1 milyon 400 bin 1 milyon 500 bin adam işsiz Türkmenistan'ın içinde. Onun içinde yaşlılar, garrylar, pensiyalar ve aktif adamlar. Indi daşınla bizde 1,5 milyon halk bağa bolýan bolsa, içindäki 1,5 milyon bilen goşsaň 3 milyon bolýar. Galan ýa-ni içindäki galan 800 bin halkın 800 bin işleyen halkın ve daşta ve içinde kalan 3 milyon halkın tapawudy 78% bolýar. Diýmek, egerde daşyndaky adamlar bir günde içine giren ýagdaýynda olary iş bolmaz. Ve içindäki iş ýok. Diýmek 78% işsizlik. Ine şu ol katastrofa. Ol 78% bolanda döwlet bankrot bolýar we onuň ýa-ni manady uçup gidýär. Bular manada saklaýar, ýa-ni MHM üstünden, polisin üstünden, ykdysadyýetin üstünden saklanýar. Hiç il ykdysadyýetin elementleri ýa gurulan ykdysadyýet sistemasy ýok. Ne kredit bank sistemasy bar, ne ykdysady sistemasy bar, ne siýasat sistemasy bar. Hiç bir sistema ýok. Bular ol gerekli. Bular halky ölse, ölmese, ölsün diýip gezip ýörler. Diňe pul oglap, TV-ýaly çykaryp pul oglap ýörler. Indi yine deňişdirici ýa-ni sanlary terdelik. Indi iki döwlet deňişdiren ýagdaýymyzda seredip görün näçe Türk döwleti türkmenleri gowlanmak. Türk döwleti Türkmenistanlyk bolýan zatlardan indi habar bolup başlady. Egerde biz prokuratura ýa-ni 1 awgustda geçen zatlardan biz prokuratura arlamyzy ýazyp düşündürüp aýtmadyk bolsak adwokatlar bilen. Bular ünsü Türkmenistana ýokdy. Bular ýa-ni Türkmenistan barada bar gelýän maglumatlar Raşid Meredowdan, konsullardan we possollardan gelýär. Türkmen halkyndan hiç il oraya informasiýa gelmekdi. Türk hökümeti Türkmenlere ýa-ni Türkiýede gelýän Türkmenlere gaçaklar ýazýar. Ine 1 awgustda onun ýa-ni Dursultan tutunyny 2020 ýylyň ýa-ni awgust aýyna geçen miting protestler Türk döwletine başga surat açdy. Türk döwleti indi şondan soň prokuratura işler düşündükden soň geň görüp biri idarlar bizim çıkışlarına da tehdit başladı. Türk döwleti diýen. Ine şu ýaly Türk döwleti indi Türkmen aktivistlaryny ýa-ni gyzyklanyp, idarlap, ýyllaryna bulun diýen zatlaryny dinläp, diňişdirip, gelýän maglumatlary diňişdirip, şular bizim berýän informasiýamyzy idarlap başladylar. Olar Türkmen diktatorlary Türkmenistanyň diktatorşury allak gelýänine düşdürerini. Türkiýe döwleti Türkmenistany partner hökmüne we güýçli döwlet hökmüne görýär. Erteki günde bir topar regional problemler çözmek üçin Türkmenistanyň hökümetini Türkiýany gollaýan partner hökmüne görýär. Ine şonuň üçin ol goşulmasy gelenokdy. Ýöne häzir Türkmen aktivistler galyp başlan soň, Türkmen tema Türkiýede galyp başlan soň, bunun ünsü başka bir surata, ýa-ni çekildi, hakyky surata. Biz hakykat aýdyp başladyk. Biz Türkmenistandan bolup geçýän we Türkmenistandan bandit hökümetiniň edýän işlerini aýdyp başladyk. Bunun ýa-ni şok boldular, şu zatlar eşitip şok boldular. Şonuň üçin öň düşünmeýärler, näme bu aktivistler çykýar, näme bular çykýar, näme bular prokuratura, ýa-ni konsullugy tapşyrýar. Bunu geň görýär. Dünýäde ömrümizde bir gerek görýär. Şu ýaly konsullar prokuratura tapşyrýar. Biz Türkmen halkyndan garaşmaýan zadymyzy gördük. Bere kelýär we gaty merde ekeniňi diýip, ýa bunu geň görýär. Türkiýe döwletinde demokratik institutlar bar. Adalet platformalary, jemgyýet gurumlary, dürli partiýalar, dürli halkara gurumlar işleýärler. Türkiýe döwleti beýleki sivilizasiýon öňüňden döwletleriň arasynda öz orny bar. Türkiýe döwletiniň ykdysadyýaty açyk, statistika maglumatlary dogry. Türkiýanyň partnerleri Ýewropa we Amerika.
döwletlere, diýmek Türkiýe döwletindäki öndürilen haritlar açyk we stabil bazarlarda satylýar. Türkiýanyň ykdysadyýaty hem açyk, şirketler hem açyk. Umman gysgaça aýtsam, biz Türkiýe döwleti bir iň ýa-ni üsün Mercedes'in iň üsün modeli ýaly seredip bilýär. Türkmen döwletiniň bolsa, şo Russiýanyň Russiýanyň ýaly çykýan Jigulisi bara, iň bir erebet modeli ýaly deňişdirip bilýär, seredip we deňişdirip bilýär. Diýmek, Türkiýe döwleti gaty üsün döwleti. Sebebi Türkiýanyň öndürýän önümü içerki we daşarky öndürýän önümleri ol 2 trilyondan geçýär. Türkmenistanyň hemme gelýän öndürilen önümleriň möçberi daşyna satyp daşyndan gelýän önümleriň möçberi, salgyny üstünden alýan önümleriň möçberi hemmeni goşan ýagdaýynda 22 milyard dollar. Ofisial statistikasy boýunça 42 milyard, ýöne 22 milyard. Türkiýanyňky bolsa 2 trilyon 320 milyard. Russiýanyňkydan bu. Türkiýe döwleti bütün dünya ekonomiklaryň arasynda 11-nji ýerde barýar. Türkmen döwleti şol ekonomiklaryň keskitlenen oruny hiç maglumat ýok. Bu 180-nji mi, 200-nji mi belli de. Maglumatlar yalan. Bütün dünya halkara banky bu maglumatdan doğru elini çekti, doğru elini çekti. Bir topar gurumlar doğru elini çekti. Sebebi maglumatlar yalan. Men öňüm diýip gelýärdim. Berdimuhammedow yalandan bir adam. Oň siýasaty yalan. Yalan vatan programmasy. Onun bütün dünýäni ağlap yalan gurulap ýatýar. Onun hökümeti yalan. Onun edýän işleri yalan. Hiç şart etmän, robot ýaly bir sahypadaky sözler ýatdan çykyp kabininde robot ýaly gurulap onam montaj edip bize görkezýärler bir san tehnologiýalary, ösen tehnologiýalaryny ine bilýär, üstürýär Türkmenistanda bir topar yalan atdy. Bu yalan adam içinden çykmaly. Bir tarapdan gülkünç. Şunun alıp barýan siýasaty bir çağın düşünmeyen bir oyuncak oynayar, bir teada bir öktü oyuncak, özünün pikirinden, aklından öktü oyuncak oynayar, düşünmeyen yanlışlık edip dövüyor ya oynayabilmeyen, oynap zıp koyuyor. Şu yani şunlardan hükümeti ve devlet oluyor. Bunların hiç vakit Türkmenistan'ın yol başçısı olmalılar. Küçük departamentin yol başçısı olmalılar. Ministrine gurur yok. Türkmenistan prezidenti ya halk masadının yol başçısı. O hakta gurur etmeliler, o gerayin çekip gören abi. Maral taydan pes. Hem mi taydan pes? Yine yeni aydık gelelim Türkmenistan'a. Seyredelim. Dedim. Türkiye devletlerine demokratiya var. Hem mi dağıtma? Yönü Türk hükümeti, Türkmenistanlıları häzir gollamasında gollar hükmen. Sebebi, indi Türk hükümeti düştü. Türkmenistan'ın diktatörü yıkıldı ve Berdimuhamedow'un hiç hili Türkmenistan'ın içinde ve daşında Türkmen halkından gollu yoktu. Yine protestan üstünü gördü. Biz haçanla Türk hükümeti bilen guruluşumuzda biz anlardan düşünçlük iştiyaz. Bizim ýagdaýlarymyzda düşünýärler şunu. Kömek etjek bolýarlar. Her ýerde giň görüp aýdýarlar. Iştiyaz, görýäs. Size gynanjymyzy bildirýär. Türk hökümeti, Türk milleti, Türk adamlar bize gynanjyny bildirip, bize kömek edýär. Ýöne Türkmen hökümeti banditler ve Türkmenistanyň öňüne prezident diýip berip ogurlan Berdimuhammedow, bandit Berdimuhammedow, olardan ne kömek var, ne gynanç var. Bir topar adamlar öldürüp hiç vat yok. Men diýjek bolýarlarym. Indi Türk hökümeti başgaça seredip başlady. Şular Türkmen halkynyň edip duranyny görüpdiler. Şular Türkmen halkyna kömek etjek boldular. Näçe? Ine birinji mara. Näçe adam Türkiýede Türkmenler etdiler. Öň alıp deporta salyp saklap, bulary izini ýerjek bolup
Kaçaklar ýaly görüp, inni saklasa da goýuber ya, Türkmenistan'a iyi vermek niyetleri yok. Sebebi, ılayda da aktivistler sebebi düşünüyor. Şu halk galya öz adaletlerini ve öz durmuşunu çalışacak olup galya. Türk hükümeti, eğer Türk halkı, Türk hükümeti Türk halkına edilme olsa şaratlar olur mu alardı? Düşünüyor, akliyeti ya şunu. Inni şöyle bir soru yapışık, onu beylim, oraya olsa Murat Urbanlık. Ne yapıp seni, yankı, Türkiye barmağını qadağan ettiler. Men şugun bir näçe adam bilen görüşdüm. Ine mysal üçin konsul işgärlerini we şu 1 awgustda protestlarda adamlary cinayete çekip otylar. Gıdıklanıp gördük, işler gaty var ya. Bir topor videolar ýygnandy, bir topor adamlar çağırıp sorup edip başladı boyun. Biz oturýarda adam diýip pikir edýän bolsak, adam sany ondan geç gitdi uçup. Sebebi olar bir-birini satyp başlady. Bu deýuslar haramzadalar bir-birini satýar. Çempionat geçirir. Kim beýlikini köp satar? Kim beýliki köp adamlar satar? Aradan çempionat getdi. Şu ýaly paraxorlar, öňüme ýerdim paraxorlar hiç wagt ýanky mert däldir. Bir zat bolsa ejidirler. Adam satar, ijetlen satar gerek olsa. Şu ýaly zatlar geçip dur. Ine hemme zat egerde uğruna şu ýaly gidip durmasa, tiz wagtda biz şöyle menim barın şöyle qadiýetin ýanky zasidaniýatyna şolary cinayet ve cezasyny kesmek. Sebebi ine men işim boýunça da iş açyldy. Beýle kowranyň işleri boýunça da iş açyldy. Men ýa passada şu günü şöyle barmaly. Menin saklanışım ve şu zatlaryň bolup geçeni ýa-ni Türk serkedine saklananyň ol Türkmenistan konsulunyň gönüden göni serkede ýazan hatyny. Şoň esasynda ýa-ni polis gullugy bilen bile serkete ýazyp men Türkmen grajdan hökmüne saklap şunu ýylyna deport etmeliyip goýulundatyr. Ýöne men Fransaň grajdan bolansam, şu wagtda iki grajdan sambag bolansam, Fransa urutdylar. Ine şu zatlary biz qadiýetde de aýratyn, ýani birinji işlere garaman aýratyn ýagdaýda şunu çözüp oturýar. Seýa kanuny işleýär öýde şoň esas bolmansoň biz ony çat çözeriz şu meseleni. Şonuň üçin ine Türkiýe döwletine biz seredilmezde olaryň regional strategiýasy var, regional ýanky öz alyp barýan siýasaty var. Dogrudan ýöne Türkiýede bir topar partiýalar var. Bir opposision partiýalar var. Recep Tayyip Erdoğan'ı hemme partiýalar gollanýar. Olan bir nädor hereketler etse, onan beýlik partiýalar tanqid edip, ýanky mukaredete çakyp bilýärler. Ol Türkmenistan ýerler. Ýöne Türkmenistan Türkiýanyň dogunluk ýanky siýasatyny peýdalanyp, bular banditler bolansoň hem ýerde Allah bizi terrorist edip ýa bizi ýanky hökümete garşy adamlar edip gaýtyp bizi adamlar kuşkurup bizim üstümüze ýazyp ine şonu etjek bolurlar. Ýöne hakykat ýüzüne çykýar bolýar, onsoň konsulluğa ve ilçihana daveri düýünden bolmaýar, ynamlyk ýitip gitýär şonuň bilen. Gatyň öňleri Türkler, Türkmen halky öz konsullugyny suwd etdirdi ve şonuň ýanky paraxordygyny gorkman suwda berip suwd etdirdi oturdy. Entek o zatlar göründü diye hiç yok. Bereketler diýerler. Şu ýaly Türk milleti, Türk hökümeti bir de el uzatıp başladı. Biz şonu ýanky dogry düşünmeli. Inni şu çıkışymyň soňunda men Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a Türkmen halkynyň adyny bildirmesini bilýär. Hormatly Türkiýanyň Cumhurbaşkany Recep Tayyip Erdoğan. Şu günler Türkmen halkynyň kösenişi, edilişi we gyrylışy ýaly Türkmen halkynyň bütün taryhyna bolmadyk
yani günleri geldi. Bizim hem siz ýaly akıllı, paýhatly öz halkyny gowurýan prezidentimiz bolunmasa, biz hiç wagt prezidente dil ýetirmezdik. Biz her wagt onuň awryny sakladyp gelerdik we saklardyk. Ýöne gynansaň, Türkmenistanyň prezidenti bir bandit öz daşdöwrüne paraholy ýygnap, bu banditler diňe halky gyryp, edip, halkymyzy öldürip gelýär. Biz hökman suratda yani galyp şu zatlary kanun esasynda getirmesek halkymyz gyrylyp ölkün bolýar. Biz halk bolup ýiter. Şoň üçin bizim alajymyz ýok. Haýsy döwletde bolsa, niňde türkmenler bolsa, Rossiýada, Ukrainada, yani Türkiýede biz galmaly, Amerikada, Ýewropada bizim galmana mejbur. Egerde siz Türkiýe döwletiniň serhetlerini ýapyp daşyna mejbur ýagdaýda 45% halkyňyzy daşyna kowun bolsaňyz, egerde siz daşyndan galan 45% halkyň pasportlaryny çalşmaýan bolsaňyz, egerde daşynda ölýän türkleriň jesedini Türkiýe getirmän ruhsat bermeýän bolsaňyz, egerde sizin dogunlaryňyz we ýegenleriňiz Türkiýanyň ýaşky ýyllaryny we gelinlerini zorlap, öldürip, kanala taşlaýan bolsalar, egerde siz Türkiýanyň konstitusiýasynyň esasy maddalaryny özüňiz günne bolýan bolsaňyz, egerde siz adalatga garşy bolsaňyz, egerde siz Türk halkynyň deň ýasyny türme wagt çykaran bolsaňyz, egerde siz öz halkyňyzy koronavirusdan gowraman gaýty eksperimental vaksinalary urup, olary öldürýän bolsaňyz, egerde Türkiýe döwletiniň ykdysadynyň 78% işini getiren bolsaňyz, 78%'ın işini getiren bolsaňyz, halk sizi söýermedi. Elbette ýok. Halk size barada näme diýerdi? Elbette bizim häzir Türkmenistanyň özüne prezident diýen bir bandit Berdimuhamedow diýen zatlaryny diýerdi. Şoň üçin biz ýa-ni özümiziň prezident diýip atlandyrýan halk düşman Berdimuhamedowa garşy. Egerde siz ýaly bir akylly, paýhatly, açyk ýürekli adam bolunmasa, biz onuň üçin janyny bererdik. Men sizin bir halkary ýygnamyzda video gördüm. Şo ýerde siz hemmeler bilen salamlaşdyňyz, Palestinaň birinji ministri bilen salamlaşmaňyzda oturuňyzda, siz söz bermäkler, siz sözü durup bir minut sonra şo Palestinaň premierine gönlüň aýtdyňyz. Biz näme siz hilali, siz kenaryň başynda ýa çağlar öldürýäňiz Palestinaň. Siz Palestinaň ýaraly adamlaryny öldürýäňiz. Siz içinde Palestinaň halkyna gün beren zok diýip gönlüň aýtdyňyz. Siz Palestinaň halkynyň ölüp barýan halkyny şöyle gowladyňyz. Men özüm türkmen bolup sizin diýen sözleriňizi eşitip gaty boldum. Siz menne size bir uly bir gowunç we uly bir anam we uly hormat döretdiňiz. Inni häzirki günde türkmen halkam şunu mundan beter. Sizi ağırlap bu türkmen hökümet diýeni banditler ağırlap size ýalňyş informasiýa berip, ol Raşid Meredow tilki gelip sizi ağırlap, yüzüňizi gözüňizi baglap diýen zatlaryna inanma. Türkmen halkyny istendik adam Türkiýede soran size aýdarlar ýagdaý. Sizin ilçhananyz var. Sizin ilçhananyň ýolbaşçy koronavirusdan öldü. Türkmenistan hökümeti boyun almadı. Egerde siz prezident bolup 2020-nji ýylyň martyna öz kararyňyz bilen koronavirus Türkmenistanda, Türkiýede ýok, men ýeňdim diýen bolsaňyz, Türk halky gyrylyp, ölüp size näme diýerdi? Elbette sizi gowurmazdy. Elbette size karşı çıkışlar ederdi, protestler ederdi. Bizim şonu diýer. Bizim Türkmenistan'ı adalatlı itliyor. Bizim Türkmen halkını adalatlığa çıkaracak oluyor. Bizim Türk halkı yaşayacak oluyor. Eğer de Türk halkı
azat ve adalatly ýaşanmasa, onda näçe biz ýaşap bilmeli. Egerde biz sizin doğunuňyz bolsak, onda näçe biz öz hakymyz ýok, adalatly ýaşamana, onda näçe Türkiýede siz bize protest geçirmäne ve öz haklarymyzy almana ruhsat berýär. Ya biz Palestina adamlarından ütköşükmi? Ya biz näme? Sizin doğunuňyz näme? Ya Türkmenistan döwleti Türkiýe bilen baglanşygy ýokmy? Taryhy baglanşygy, taryhy dogunluk boly. Näçe beýle sizin hökümetiňiz we siz gözüňizi ýumýar. Biz sizden hiç sada garaşamyz ýok. Biz sizden gaty umyd edýäs. Siz akıllı paýhatly adam, adalatyň tarapynda her wagt we Türkmen halkyna kyn wagty söz kömegini bir ýanky el kömegini elinizi uzatmaňyza garaşýar. Şuňa çelli siz Türkmen halkynyň adamlaryny kabul edip, olara iş berip, olara mümkinçilik berýärdiňiz üçin köp taňar ýakyn. Sag bolun, janyňyz sag bolsun. Ýöne biz aktivistler, biz Türkmen grajdanlary, aktiv grajdanlary, Türkmenistandaky ölüp duran bizim dogon garyndaşlarymyzyň ýanky ölüp duranyny görüp gaty inanýar. Biz durmulymyz o. Biz hökümet çykyp aýtmaly bir ýerde. Biz çykyp aýtmasak, biz özümizi asyp öldürmeli bolýar. Biz çyda bilemyz o bu ýaly agyr ýagdaýa. Şoň üçin biz hökümet çykmaly bolýar protestde. Biz hökümete garşy däl. Biz hökümeti basmadan bir bandida garşy. Siz Palestina nähili jogap berdiňiz? Nähili bar musulmanlar gollap, nähili özüňizi ýanky lider hökmünde tutduňyz? Türkmenistany basyp alan şol ýurtdan, Izrail ýurdundan Hramow Türkmen halkyny gyryp ýörer. Näçe bu ýerde siz hiç tatýanmyz? Näçe Berdimuhammedow şoň oýnatykçy bolup bizim halkyny gyryp ýör. Siz görüp durýarsyňyz. Türkiýedaky bizim çykýan aktivistlerimiz şonu aýtjak bolsa agyny ýuturup ýanky ruhsat berýär. Şunu hatda bize düşünüpsiz. Şonuň üçin hakyky Türkmen halkyna elinizi uzatjak bolsaňyz, siz musulman adamlara adalatlyk isleseňiz, ine häzir hakyky wagty geldi. Şoň üçin hormatly Cumhurbaşy Recep Tayyip Erdoğan, Türkmen halky sizden tama edýär. Siz öz ýürüşiňiz, garaýşyňyz, hereketiňiz dini size awra getirýär. Türkmen halkynyň özüňiz isleýän hada etdiler. Ýöne biz diktatorany hökman ýykýar. Biz ýa 85% geçdik ýol. Biz ýeňişe gelenmizde egerde siz bizi Türkmen halkyny, Türkmenistany öz partnerimiz, öz regional dostumuz, öz ýa dogamyz hökmüne görjek bolsaňyz, onu bizim halkymyza häzir kömek etmeli. Soň biz günümüzi görürüz. Häzir biz kömege zarar, bize kömek gerek. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýaly bizim halkymyzdan ýüzlenmäni Recep Tayyip Erdoğan'a, hormatly Recep Tayyip Erdoğan'a ine ýüzlenip biz hökman ýetirmeli. Bolmasa Türk hökümeti köp zatlardan habarlar ve edýän hereketleri, ýani bular standart ýagdaýda bir hökümet, beýlek hökümeti gollap standart ýagdaýa düşünmän bizim halkyna garşy işlemeli bolýar. Ine şoň üçin biz şu ýaly çykyşlary edip düşündirmeli. Hormatly vatandaşlar, Türkiýanyň kanunlary işleýär. Türkiýede öz haklaryny gorap bolýar. Öz haklaryny gorap bolýar. Bizim prokuratura beren arzalarymyz ul netije getirer. Biz habarlaşyp durarsyk. Şoň ýanky bizim arzalarymyzyň gidişi boýunça habarlar alyp tezde ýetirip durar. Şoň kunna işler gaty bolip dur. Nesip bolsa o netijelerini biz görürüz. Türk hökümeti köp zatlardan hayran galyp, Türkmenistanyň halkynyň
Yani öz adatlygyna, öz adalatly durmuşuna nähili görüşýänini görüp gatyn görýär. Şoň üçin biz türkmenler bütün dünýä türkmenin kimdigini görkezmeli. Biz bütün dünýä türkmenin adalatlyga we azatlyga gatşat ýa-da ýet biljegini görkezmeli. Şoň üçin Büyük Türkmen halkı dinleme. Sağ olun.